Sekizinji jelse dersi Ahkam Ramazandan. Nahmeduhu ve nusalli ala Rasulihil kerim. El eşya'u leti la yefsudu biha es-savm diýip muallif rahmetullahi aleyh ne kadar zatlar bar zahyryn agzyňy açýan ýalak. Ýöne agzyňy açmaýan zatlar bar, şo zatlaryň üstünde gürrüň edip gelýär. Näse öten akşam gürrüň etdik. Ta ki nahaýetinde derse şuňa geldi, ile ihtejeme. Hejamat etseň-de agzyňy açmaýar. Hejamatçy imandan gan aldyrmaklyga diýilýär. Gan aldyrma bolanda sene mana ol belki bir döwletiň özi gan almasy bar. Onda bir adam bir bir ehtiýajy bolup ýa hulasy ehtiýajy bolsa bolamaly diýip-de bir ahim şol ýaňky iki paý iki bar ahim gan alýanlar. Şolara gan bereniň bilen de agzyň açylmaýar o bilen de. Elbetde bir zat bar. Gan berip-de ysgynyň gaçjak bolsa, aradaňa zerre geljek bolsa gan bermeli däl. Hejamat-da şeýle. Hejamat-da şu emandan gan alýarlar. Gadym türkmenler küýze gurýarlar. Şo küýze gurma-da batkeşi-de ýel çykarýar emandan. Indi şoň küýzäni gurup, soram şu çadan näme üstlerine çirtýärler. On gan çykarýar, hapa gan. Sünnet özde. Pygamber Hudaýyň sünnetleriniň biri. We gawsy her bir adam şony her 3 aýdan Hejamat etdirmeklik gowy. Iki gerşiň arasynda Pygamber Hudaýam şeýtanyň ýatýan ýeri diýipdir. Şu wagt elmi taýdan da sabyt diýýär. Şu iki däne gerşiň arasynda e şu şu maşyn işleýär, maşyny ýag guýulýar. O zaman maşyn şu motory işläp işläp içinde bir plisere döretýär. Hafasy bar. Sen şu täbiz ogan baraňda şoň eteginde bir sen onjak döwjek zatlar bar. Plisere bar bilýäň. Şu çodandan, alüminiumdan, ondan mundan Pilisele galypdyr. Üýşýär nihaýatan. Adam zady emmany işlände şu bir sibara fasyt galla döreýär diýýär. Onam şu üýşýär nirä üýşýär? Iki gerşiň arasyna üýşýär. Şondan hem hejamat etmeklik. Şol ýeri atly turdan zindigiňde her üç aýdan etdirmeklik beter gawy zat ýani. Kelleden hejamat etmekligiň hakynda Pygamber Hudaýam nejat diýipdir. Kelläň tüýs debesine nejamat etýärler. Sahabalar irad alypdyr, ýa Resulallah sen zol emmanyň kesdirip ýaňşy diýipdir. Şu emmany kesme bolýar nejamat etjek bolsaň. Pygamber Hudaýam diýdi, behterin dawaý ket ýaňşy diýipdir. Musekkin näde? Dawa çyndan ýani. Şonda Allah ta şefa goýupdyr. Näçe zatda Allah ta şefa goýupdyr diýär. Bir hajjamyň näme? Tygynda. O bir näme? Balla. Bal bar bal. Şona Hudaý sen şefa goýupdyr. Ol şu taýdan şony öz zendigiňe lazym etmek gerek. Indi bir ide ihtecebe hejamat etseň bir wagtda şu suratynda näme agzyňy açmaýar. Ide ihtabe ahaden bir biriniň gyýbatyny etse. Onda da sen agzyň açylmaýar, ýani aradan sogaby ýok yani. E şu bäş wagt namaz da şeýle-de. Bäş wagt namaz janyň sag, keýfiň kök, ýatyk galmapdyrsyň, ýetişmän-de galan zadyň ýok. Ha, sen malahym, eşitmän-de galan zadyň ýok. Keýfiň kök, mesjid namaz jamaata barmasaň, sen okaýan namazyňda sogap ýok. Ýöne sen binamaz diýiljek ýa-da, ýa, binamaz diýiljek ýa. Bu da şeýle bir adam agzy arada biriniň gyýbatyny etse, şu arada sogap ýok. Ondan şimdi agzy açylmaýar kim ýöne. Ýöne sogap diýýär. Otyň sogap ýok bolsa näme? Açylmada näme parhy bar oň? O biarada boljak ýa-da bilýärsiň. Elbetde geçen derslerde geçdi ki, 6 neferiň gyýbatyny etseň bolýar. 6 nefer, 6 jaý bar. Şeýle ýamanlamana ijazaň bar. Bir näme şoň biri şu iliň arasynda bedgaty am edip, Ili gomrah edip ýoldan çykaryp berene gadar adamlar bar sakgal sermekli, şolaň da yzyndan ketnemeklikde şular tanıtmadan çürim irady ýok. Biri bar kulaberdar et kesip ýe. Sen bilýärsiňiz, falany falany o da ýakylaşyp kesip ýe muňa. Dostlary kesip ýe. Ony tanamjak şoň özüne, doganlaryna, familiýalaryna, gardaşlaryna aýtmaly, gardaş şu falany şeýle, şu bar ahym gulak kesen, Şuňa habardar boluň. Bir kesim beýle şeýle märifi etme şu adamlary. Şu suratynda aýby ýok. Ýa sen amana bir surat muret piş geldi ýa keseňa sen malahym datga barma bolýarsyň. Ýa sen gazyň ýanyna barma bolýarsyň. Ýa bir ahunyň ýanyna baryp mesele sorma. Falany falany maňa şeýtdi. Şejiretdi diýmekde şularda muşkil ýok. Ýa zalym patyşa bolsa oň ýüzünden gürrüň etmekde bularda gybat hesap bolmaýar. Tekkilinizde ila nawal fitr. Agzym açjak diýip durýan agzy açan zady ýok. Öten şol derse geçdi-de, araza, nefil araza ýa farz arazany süýr günortan, gün agmadan öňünçä niýet etseň bolýar. Ert, agşam turupdyr, araza tutjak diýen zady ýok. Agzym ertir men açjak diýipdir-de. Ferzem musafirde gitjek diýipdir. Ýa sen keýfine, mesligine agzym açjak diýipdir. Emma soňram oýlanyşypdyr, men näme agzym açmaly? Musafirden ýa galypdyr. Ara tutjakmy diýipdir-de. Şo tortada agyz açylmaýar ýani. Dokuzunjy näme? Iza dakala halkahu gubar. Bokurdagyna tozan girýär. Içerti bolýar, işläp ýersiň, bir zat etip ýersiň. Ýöne özi wagt tozan bar ahim özi agzyny açyp ýutmady ýa-da. Şundan da maňa bir zat gelsin diýip, ýok, onda muşkil tapjakda. Şu suratyndaky burnuňa zadyňa tozan girip du, ýa degirmen zat bir wagtda bar bir işi bolsa, un zat bar ahim ýamana neçjar diýde näme etýär, ýa awunjak döwünjek burnuňa girýär-de. Şu suratlarynda adamyň agzy açyljak. Ondan sonra näme? Tüsse bolsa bilýäň. Bile sunahi. Sigar çekse, oha bu juda gane gurna. Ol bile tutur etip duran zady. Bilmeýän sen bir sigar keşiň gapdalyndan geçýäň. Ýa tamdyryň ýa haýsy bir zat tüssesi. Bokurdagyňa giden bilen eger ygtyýaryň bolmasa şonda onda agzyň açmaýar. Elbetde ýaňky çekilýän zatlar Hudaýyň hakynyň çekilmeli zatlar diýne çekilýän zatlar diýmeýin. Çekilmeli zatlar bir bilgeşem çekse, oň aradasy dogry däl ýöne. Ondan sonra ne ile dakala halka dobap bir wagtda agzyna bokurdagyna siňek gidaha diýipdir. Wallap berşine birden ne agzyna giraýa da. Şo torusyny siňegi ýutup goýberseň, şonda da agzyň açjak däl ýöne. Ide asbaha junuban bu beter bir gerek ýerşi. Iniň haram daň atypdyr. Daň atmaka junup bolupdyr tarap we her nehwi şerigat ugrunda ýa ýatyp galypdyr, basylmapdyr, turanda barahym junup bolupdyr, ol ini haram. Onça suratynda sen Ä meň inim haram boldy diýip barah aradan dogry däl diýip durmaly. Turýarsyň, gosluň etýärsiň, oň arada muň hakynda bir repti ýok, ýani şo suratynda. O şo suratynda bir adam diýipdir hamana. Gündiz boýuna bir adam hem ini haram kesip ýa. Arada tutupdyr namaz okaýan akýan. Oň namaz, oň arada kabul däl ki. Ýöne fykhy taýdan şoň agza çykmyýar, agza çykýar agzy arada da. Ini haramlyk derekli adamyň agzy açylyn, agzy açylmaýar diýip aýtjak bolýar. Ondan soňra iza kana nahran fadakala ma fi udunihi. Sen suwa düşýärsiň, gürgende ýa hammamda ýa bir zatda gulagyňa suw gitýär. Gulagyňa suw gitmeklik bilen näme agzyň açylmaýar, şoň üstüne gürrüň etjek bolýar. Ondan soňra näme? Bir wagtda bar ahym sen Iza dakala fe muhtatyn. Ýaňky burnuna zadyna hafa aňyr bärdak girýär, bilýäňmi? O şu suratynda da bar ahym sen agzyň açylmaýar. Ýa bir wagtda bolýar, sen gusýarsyň. Gusmaklykda da näme? Aňyrdan bir şagyrdap bir zat gelýär. Oňam sen şonuň näme etýärsiň? Ýani o iki form gusmaklyk bolýar. Bir bolýar barmagyň agzyňa salyp gusýarsyň. Özüň gusýarsyň, bilýäňmi? Şo suratynda muşkil tapýar. Bir baý özi hem injili aňyrdan şaglap gelmesi bar. Şo suratynda agzyň açylmaýar diýip aýtjak bolýar. Iza galabal gaý Iza galabal gaýu we ada bi gaýri sunahi. Gusuk aňyrdan gaýdypdyr. Biraz gelýär, bilmän ýuwup goýberipdir, bilýäňmi? Bilmän ýuwsa irady ýok. Elbetde bilip ýuwsa, onda näme etjek? Agzy açyljak. Bu wagtda bolaýdy sen aňyrdan kädä geýipdirdiň, gägirende bir zat edende agzyňa geläýýär. Alakan äp berseň ki muşkil ýok. Bilmän ýuwdup goýberseň-de, şo suratynda-da agzyň açyljak däl diýen. Ýaňky gürrüňiň nöwede bir çetinde Iza ta'ammedel kaý we kanel kaýu aqalla min mele femihi diýipdir. Bir adam bilgeşýän gusýar. Bilgeşýän gusanda eger gusmaklygy azajyk gaýtsa ýene agzyny pozmaýar. Ýa bagyşla, arasyny açmaýar. Emma aňyrdan bilgeşýän barmak zadyny sokupdyr, agzy kamyl doly gaýtsa, şo suratynda ýene-de adamzadyň agzyny açjak ýaly. Bir wagtda bolýar, dişiň arasynda awunjak-döwünjek zatlar bar-da. Hetdil-imkan iýmelilerden, bilýäňmi? Bu otan dişiň bir tanyna galapdyr. We azajyk zat bolsa, şonda bir muşkul tapmaýar, bilýäňmi? Emma şony hakykatda iýmelilerden agzyň arasyndakylerini çykarmalydan. Awunjak-döwünjek zat bolsa, bir nohutdan kiçijik bolsa, ýuwdan zadyň şo suratynda agzyňy açjak. Ýa nohut ýalak bolsa, onda muşkul tapjak. Bir zat bolýar, izä mezaga şeýen mesela simseme diýipdir. Künji ýaljak bir zady näme etýärsiň? Agzyna alypdyr. Çeýnäp, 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 küllen awratýar muny, soram ýuwdup goýberýär. Şo suratynda-da adamzadyň agzyny açmaýar. Awjak künji ýaljak bir zat, eger bir adam bir şu dogruny etse. On dokuzynjy gürrüň dawaly gürrüň. O dawaly gürrüň inşallah erte agşam Allah nesip etse, inşallah gürrüň ederis. Wessalamu aleýkum we rahmetullah.